Türkmenistanyň Ahal vilayetinde gurulan täze dolandyryş merkezine öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň arkadagy ady dakyldy. Täze henüzem tamamlanmadyk şäheriň adynyň saýlanmagy tötenliginde arkadagy ady prezident Serdar Berdimuhammedowyň diňe bir kakaty bilen çäklenmeýär. Eýtem onuň özüne de käwagt arkadagy ýa-da arkadagy Serdar diýilýär. Bahasy milliardlarça dollarlyk täze şäher arkadagy adynyň dakyljagyny şu ýylyň ýadynda azatlygyň çeşmeleri hem öňünden habar beripdi. Ahal vilayetiniň Göktepe etrawynyň çäginde henüzem guruluşy gatyndaky ahalyň täze dolandyryş merkezi mundan beýlek arkadagy diýilip adlandyrylýar. Ýurdyň bäş sebitiniň biriniň dolandyryş merkezi şäher statusyny alan arkadagy geçer şeýlelik bilen Göktepe etrawynyň territoriýasy arkadagy şäheriniň dolandyryş çägine öwrülýär. Bu karar 21-nji dekabrda eglan edildi. Arkadak şäherindäki diýeshalaryň bir näçesi hem Gurbanguly Berdimuhammedowyň we onuň garyndaşlarynyň adyny göterer. Ýurdun häkimetleri ad saýlananda ýurdun ähli sebitleriniň ýaşaýjylarynyň islegleriniň şeýle hem jemgyýetçilik guramalarynyň teklipleriniň göz öňünde tutulandygyny aýtdylar. Täze şäheriň adyny tapmak meselesi prezident tarapyndan ýylyň dowamında bir näçe de gozgalypdy. 28 aprelde Serdar Berdimuhammedow täze şäheriň ady meselesini halk bilen ara alyp maslahatlaşmagy tapşyrypdy. Şeýle-de bolsa şu ýylyň maýaýynda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri täze şäheriň arkadagy diýilip adlandyrylmagynyň planlaşdyrylýanlygyny habar beripdi. Olar şäheriň adyny iýun aýynda Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan güni münasibetli eglan etmek planyň bardygyny aýdypdy. Emma soňra maglumatyň habar çeşmelerine sızmagy sebäpli Berdimuhammedowlaryň nägile bolandygyny we şäheriň adyny eglan etmek planlaryny ýa-da süýşürenligi ma'lum edilipdi. 2022-nji ýyl Türkmenistanda mejlis tarapyndan halkyň arkadagly ýyly diýilip eglan edilipdi. Hut şu ýylyň dowamında arkada Gurbanguly Berdimuhammedow birden ýaşlara ýol bermek bahanasy bilen prezidentlikden çekiljegini eglan etdi we prezidentiň ornuny eýlen ogly Serdar Berdimuhammedow arkadagly Serdar diýilip eglan edildi. Etaty kanun çykarjy organ halk maslahatynyň baş tutany bolup galan Gurbanguly Berdimuhammedowyň ady bolsa Gahrman arkadagy diýilip tutulup başlandy. Ýurdun häkimetleri täze şähere haýratyn ähmiýet berdiler. Prezidentiň karary bilen arkadagy şäheriniň açylyşy münasibetli dawaraly harby parat geçiriler. Prezident açylyş dawaratyny milli ruh bilen sadlaşykly medeni çäreleri guramak arkaly ýokary derejede geçirmegi tapşyrdy. Emma şäheriň açylyş dawaratynyň senesi entek eglan edilmedi. Bu aralykda täze şäherdäki bir näçe diýeshalar prezident maşgalasy bilen baglanşykly. Şol sanda Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky çağılar üçin saglyk we dikildiş merkezi selgähdäki arkadagy ýadygarlygy Aban Naýew adyndaky Halkaratçylyk akademiýasy we Berdimuhammed Anaýew adyndaky ahal pedagogiki orta hüner mektebi ýaly täze obýektler medeniýet habarlarynda sanalyp geçildi.